Münafıklar, yani daşından musulman sırap, içinden kapır olup yören kişiler ve müşrikler, şehit bolan sahabalar barada näme diýdiler? Ayna Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabalary, eginneşleri, şoň diýäne inanyp, janlaryny näme? Oň ýoluny harjaýarlar, boşuna ölüp dururlar, dünýä lezzetinden mahrum bolýarlar, boşuna ölüp gidýärler diýip gurrun çykarýarlar. We şeýdip Allah ýoluna söwüşýän musulmanlaryň keýpini bozmak isleýärler. Ana siz boşuna ölüp dursunuz, bir direk janyňyzy harjap dursunuz diýip musulmanlaryň keýpini bozmak isleýärler. Ulamalarymyz ýaşanna Allah Teala şol ayetleri indirýär. Allah ýolunda ölenleriň adaty ölüleri ýaly dälligini we ölmek bilen ýaşaýyşyň gutarmaýanlygyny, ondan soň ýaşaýyş dowam edýänligini we olaryň derejeleriniň beýikligini we olaryň ruhlarynyň nymat içinde gezip ýörendigini Allah Teala habar berýär. Ali Imranda diýär: "Wa inda rabbihim yurzaqun." Rablarynyň gatynda rızıklandyrylýarlar diýär. Ondan öňki ayetde olar diýiridir: "Bel ahya'u walakin la teşurun." Olar diýiridir, emma siz nähilek diýiri siz bilmeýäňiz diýär. Diýmek, näme eken musulmanlar onlar gaýtalap aýdýan. Allah Teala şehit bolup ölenleriň adaty ölüleri ýaly dälligini we barzah alaminden nymat içinde gezip ýörendigini, Allahyň gatyndan näme rızıklandyrylýanlyklaryny we şehitliň derejesiniň beýikligini bize habar berýär. Bu bidgatçylaryň musulman doganlar diýýän zatlarynyň ýanyndan hem geçenok, ölülerini dilemek, bu gurrun ýok hiçili. Bidgatçylar hiç bir ygtybarly tefsirden, hiç bir ygtybarly ähli sünnetin tefsir kitaplaryndan şu ayetlerin ölülerden kömek dilemeň delilidigini gorkasyp bilmezler. Dogruçul bolsalar, ene ähli sünnetin ygtybarly tefsir kitaplaryna, plan tefsirine, plan sahypasyna, plan alim şul ayetleriň tefsirine ölüden kömek dilemekliň delil şul ayetler diýip açyklady diýip gorkasyp bilmezler, aýdyp bilmezler. We önswerseňiz musulman doganlar, bu bidgatçylar ölülerden kömek dilemek barada ders, Kur'an we sünnetten açyk delil getirip ders geçip bilmezler. Eger dogruçul bolsalar, bilmeýän adamlaryň kellesini bulaşdyryp durman ders geçsinler. Ölüden kömek dilemek bolýanlygy barada ders geçsinler. Dersin ady şu bolsun: ölülerden kömek dilemek bolýanlygy. We Kur'an we sünnetten açyk delil getirsinler. Getirip bilmezler. O dersi geçip bilmezler. Hem işe öns verseňiz musulman doganlar bunu nirde düşündirýärler bu meseleni? Nirde düşünürüp geçýärler? Ölüden kömek dileseň bolýa, medet dileseň bolýa, pirler çağırsaň bolýa, weliler çağırsaň bolýa diýip nirde bunu düşünürüp geçýärler? Başga meseleň arasyna goşup düşündirýärler. Mysal üçin ýa şefaat meseleň içine goşýarlar, ýa wasile meseleň içine goşýarlar, ýa kabir ziyareti meseleň arasyna goşýarlar. Aýry ders